Salam alik mehribanlar. Sagaman otuyorsunuzmu? Biz sizin aslı halal olacağınızda artkal devletin yaran olmağını, her bir öylerde olsa bağıtıyarlığın hüküm sürmağını arzu ettiyiz. Şeyle yaxşı arzular bilen sunuvatımızın baş oğanlarları, kahraman arka dağımıda, arka dağlı kahraman serdarımıda köp sağırtımıza ettiyiz. Goy kahraman arka dağımızın, arka dağlı kahraman serdarımızın canları sağ, ömürler uzak tutyan tutumlu işleri, elmada mağru aşıkları beslensin. Şeyle de tədil bayramçılıkları kutlu olsun. Bütün Türkmen halkımızı yetip gelen tədil bayramçılığı bilen, maşkala bayramçılığı bilen tüy sürekten kızgın kutlayız. Ine bugünkü taşıyıcılar adlı gepleşigimiz bolsa, sizin yüzüňizi güldürmek üçin yurdumuzda tanalyan, sizin tanayışyňyz boýunça dikki we potty şatly iki sany halkyň yüzüni güldürip ýören artistlerimiz bilen size hödürleýär. Onuň hem mehribanlar, bizden daşlaşmaň, diňe biziň bilen galyň. Esselamu aleyküm mehriban adamlar, edil adamlar. Yetip gelen tədil bayramçılığı bilen tüm halkymyzy, edil arka dağımyzy, arka dağ kahraman serdarymyzy şunýerden mutlaýan. Tədil goý siziň her bir hojaňyza ırskal döwlet ýar bolsun. Tədil kutlu bolsun. Bugünkü halipalar çakılımız kabul edip gelen üçün gepleşimizde size köp sağırtımıza aýtýas. Ine bizim soallarymyz, ilmi soallar däl, diňe halkyň ýüzüni güldürmek üçin. Şoň üçin hiç şeýle pikirlenmeden siz 3000-dyň dowamynda şo soallarymyza jogap berip ýetişseňiz biziň gepleşimizden ýeňjisi bolýaňyz. Bolly. Özüm bizden size kiçiräjik sowgatlarymyz bar. Ya toydan topuksa bol ya. Boş gitmesek bol ya. Onu bilsen hoğun tek. Bilmeli mi? Hani biler. Onu halipalar taýnasaň 3000-dymyz başlaýar, soallarymyza geçýär. Başladık. Onu 3000-dymyz başlady, soallarymyza geçýär. Kızgınjak çorwany näme bilen içilýär? Kızgınjak çorwany näme bilen içilýär? Çepçe bile. Ya onu kese bilen işten olmaz mı o? Sen kese bile içeceğim, ben çepçe bile içeceğim. Doğru bildiňiz. Çemçe bilen içilýär. Ikinji soalymyza geçýär. Ýertimizi haýwanlara nähil seredilýär? Yine seyredip korumak diňe gaçyp görýär. Yo, ýeňseňde göz bolsa, ýeňse bilen seretseň o bolar. İkiňiziň hem jogaňyz laýyk gelýär. Kabul etýär, bildiňiz. Indi soalymyza geçýär. Suda çümmüz, otda ýanmaz. Suwda çümmez ot. Bu çümýärmi ýa? Daş çümýär ha. Suda çümmez. Balyk. Yok, balyk ýanyara. Ýanyara. Özüm aýtýan bu. Indik soalymyza geçýär. Hawa. Indik soalymyza geçýär. Ýaşly adam görüňizde näme etmeli? Salam vermedik. Salam Ýaşly adamjyga görüňiz. Ýaşly adamjyň görüňde. Geçmeli. Ýoldan geçmeli. Bildiňiz. Indik soalymyza geçýär. İmkan alınıp we berilýän zat näme? Algy bergi. Yok, algy bergi del, hova. Alyan bergi, Doğru aýtdy halipa, howa diýär. Doğru zamaý daýanna. Indik soalymyza geçýär. Dokunyň başyna aýlasaň näme bolýar? Yıkılya. Hey, näme üçin yıkılya? Başyna aýlaýyn yıkylmardyň mı? Yok, dokunyň başyna aýlasaň alty bolýar. Hemen howamda dokuda diýip diýer. Sağda diýer. Hova sağan dokuny, başyna Doğru aýlasaň. bildiňiz. Bu soalymda iki goşýar, iki köpekler, iki näçe bolýar? İki goşýar, iki köpekler. İki goşa, altı. Altı bolýar, doğru halifa billi. Indi soalymyza geçýär. Towuk özüne kuş diýip bilermi? Tavuk özüne kuş diýip bilermi? Ay bilir. Ay ne bilsin ay? Ay kişiräjikleri diýip bilmek mümkin ha. Towuk özüne kuş diýip bilermi? Diýip bilmez. Gürläblen ok. Ha, gürläblen ok, bilmez. Bildiňiz, gürläblen ok, doğru aýtdyňyz. Agyr suwa näme diýilýär? Ýaňam jogap berdiňiz şu soala. Agyr suwa näme diýilýär? Agyr suwa. Buz, doğru bildiňiz. Indi soalymyza geçýär. Haýsy janlar gözüni açyp ýatýar ýatanda? Haýsy janlar? Balyk. Hawa, bildiňiz. Tuğulama hemme soallar bilip gelýäňiz. Indi soalymyza geçýär. Dişleri var, agdy ýok, näme? Dişleri var, agdy ýok. Dişleri var, agdy ýok. Ýerden turup ödüňize seremjam beri. Hawa, näme? Indi soalymyza geçýär. Haýsy sagatda çay içilmez? Haýsy sagatda çay içilmez? Yatan dağıdında. Yok, o asıl yan sagatda.
Ha, o doğru bildiniz, doğru bildiniz. Ellen ele geçe bütün dünyanı gediyor. Ellen ele geçe bütün dünyanı gediyor. Bütün dünyanı gediyor. Ha, bildiniz. Indiki soğanımda geçe. Boş torva neçe tane kitap sat bolu. Boş torva neçe tane kitap sat bolu. Boş torba. Torban ulluğun içine. Şuna bakın orada. Yok, Boş boş torvanın içine yekece kitap salsam eyyem şu dol torva oluyor. Indiki soğanımda geçeceğiz. 3 tane alma var ve ikisini alsanız neçe tane almanız kalır? 3 tane alma var, 2 tane alsan bir alma kalır da. Yok. 3 tane alma var, 2 tane alsanız ne tane alma kalır? Almasanız oluyor ama yani. 3 tane alma var Üç ve tane. şu alman ikisini ödünüzde alyanız o neçe tane alma kalır? Bir alma kalır. Siz ödünüzde alanınız. Ova. Ödünüzde neçe alyanız? İki alıyor. Onda ikisi kalır da İkisi sizde. kalır. Ödünü kalır. Uzun kulağı var. Kuyruğu var. Buyurun kiçi. Uzun kulağı var. Yok, öy hayvanlarına değişli. Ey hayvan, uzun kulağı var. Uzun kulağı var. O dönce hayvan. Küçük kuyruğu var. Yok, uzun kuyruk işte yok. Kuyruk. Ha, o bildiniz. Kirpiler yatanda ne hemen üstünde yatıyor. Çektin ayat yanar. Dağsa da yat ölmez. Ova. Kirpi. Okunursun ayat. Ha, o diken üstünde yatıyor. Diken üstünde. Ha, o bildiniz. Vaktimiz bollu ve siz yenici oldunuz. Hem de soğalımıza doğru cevap verdiniz. Bu soğalımıza siz hava ya yok demeler. Yok, hava Hava yok. demeler, demek bolana. Yeri. Başladık mı ondan? Hadi başladık. Başladık. Aha. Siz öykölük mü? Ay dostlarımız bilemedi. Hava. Hava dedi. Halipa. İnni demem. Potti şarkıçın soğalmaz. Halipanız var mı? Halipa adam mı amına? O halife adam yok ha halife. Soğuk dalman halayanız mı? Ne dur. Ha? Bak ne yaptın lan? İçer değilsene. Ne adına diyen değil ne? O. Soğuk dalman halayanız diyecek ne zaten değilsene diyanız. Onu indiki soğalımıza geçeceğiz. Siz ödünüz kovuyorsunuz mu? Elbette. Elbette. Hava. Yakında muştukluğunu sizden tədəliklere qarışıp bilir mi? Nesibedir? Siz için en yakın adam kim? Siz için en yakın adam kim? Maşkal alan mı? Başkalarınız mı? Maşkala. O deydi halife. Siz aydım aytman halayanız mı? Kət aytyan. Kət aytyanız. Kət aytyanız mı? Ay aytasın mı? K yarım. Oyunlarınızın içinde özünüz öz çıkaryan oyunlarınızı, saklı ufatlığınızı halayanız mı? Ay o diyenler. O diyenler İyle bağlı. ile bağlı. Halanmak demek olyam ya, halayan demek olyam ya. İkisem. İkisem. Oo. Kıynansak da bu soğalımızda siz oturduğunuz diyorsunuz. Bundan o dolku soğalı siz uttunuz, yenici oldunuz. Seni tuttum. Ova, sen Onda ben tuttun. tuttum bunda seni. Ova. Şeyle orada da. Şu yerde iki sancak tədil hakkında da soğalımız var. Eğer mümkün olsa tədil soğudu, ne berseler halayanız. Sebebi tədilin bu soğusunda dursa biz. Değil soğudu ne mesele halayanır. Ay soğudun vursa küçüğü olmuyor. Niyetlep verdiler oraya ne burada Ne tapağı diyor. mesela Hava tapağı diyor. Hava. Ne Rahatsın yürü. verdiler? Hava çın yürü onun hava bitmedi. Sizin fikrinizce tədilin renkleri, kaysı renkler? Değil. Var yine, doğru, yaşıl, Yaşıl. ak, doğru. Yine ikinci renk koşmalı. Kıvıl. Hava, doğru, bildiniz. Kızıl. Hava. Qar tozğucunda neçə burcu var? Sekiz. Yok. Qolaylayanız uşaq qaytmalı. No. Altı mı? Hava, altı bildiniz elbette. Ayaz baban sunumları nə bilen imitleniyorlar? Ot. Ot. Yok. Göv önümleri değişli. Göğünlere değişli.
Esası Teşir. kısa gowy. Awa, Teşir. bildiňiz dogry. Bildiňiz. Şeň bilen sowallamy tamam bolar. Halipa gepleşigimizde çakylygymyz kabul edip gelen üçin ilki bilen size köp sawaltymyz aýtýas. Ine biziň her bir gepleşigimizde gelen mihmanlar üçin bir de himayetkarlyk etýän himayetkarlarymyz we olaram täzeliň bu sowatynda duranymyz üçin size ýürüýte öz süýjülüklerini uğradypdyrlar. Eger kabul etseňiz, ine diýatyl süýjülük dukany size öz ýürüýte deňsiz taýsy süýjülük tortuny uğradypdyrlar. Genejemiz bilen maşgalaňyz bilen täzel saçalyny bezersiňiz, çaý içersiňiz. Bilen ine size halipa Ene bilen görüşüňiz ýaly katmer dukany size öz süýjülük katmerlerini uğradypdyrlar. Çaý içersiňiz, maşgalaňyz bilen size halipa. Sowatlaňyz nesip etsin diýäs we gepleşigimizde çakylygymyz kabul edip gelen üçin ýene bir gezek sawatny aýtýas. Sizden täzeýelen İlk öylene şu gepleşiňizde çağıranada köp sawatny aýtýas. Şu pursatdan peýdalanmam şu yetip gelen täzeýel bayramçylyk edýär arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy. Türkmen halkymyzy täzeli bayram bilen çynýarymdan ýa täzel her boljaga arskal döwlet ýar bolsun. Täzeliňiz gutly bolsun. Silap gepleşige çağıranňyza minnetdarlyk bildirýär. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy yetip gelen täzeli bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýan, goý-golaň jany sag bolsun, işler orawaç bolsun. Bütün Türkmen halkyny täzeli bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýan her bir ojaga aglylyk arskal döwlet ýaran bolsun. Ine mähruban tamaşaçylar görüşüňiz ýaly täze gepleşigimiziň bayramçylyk sanynam geçirip gutorýar. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sawaltymyz aýtýas. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmada mawra waşyklara beslensin. Şeýle de bütün Türkmen halkynyň täze bayramçylygy gutly bolsun. Ýene ýaýlymda görüşýänçek hoş sag bolun.